Men Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Prezidentiniň we Amerikanyň halkynyň adyndan bütin türkmen halkyny Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 23 ýyllygy bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Bu geçen ýylda Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen Türkmenistanyň arasyndaky gatnaşyklaryň pugtalanýandygyna we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň we Türkmenistanyň Prezidentleri ikitaraplaýyn hyzmatdaşlygy geljekde-de ösdürmeklige uly üns berýändiklerine syn etdik. Soňky ýylda Türkmenistan şeýle-de Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň bilelikde durmuşa geçirýän wajyp maksatnamalarynyň arasynda şulary agzap geçmegi makul bildik. Ýanwar aýynda geçirilen hökümetara maslahatlar Amerikanyň işewürler toparyň türkmen telekeçileri we hökümet wekilleri bilen duşmaga mümkinçilik beren işewür maslahat ikinji gezek Türkmenistanyň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda geçirilen Medeniýet günleri Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň birnäçe şäherlerinde geçirilen bu ähmiýetli medeniýet çäresine ýetmişden gowrak Türkmenistanyň medeniýet işgärleri gatnaşdylar. Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Taryh institutyna medeni mirasy gorap saklamak üçin ilçiniň gaznasynyň grandynyň berilmegi, beýik türkmen şahyry Magtymgulynyň ýubileýiniň bellenilmegi we iňlis dilinde çap edilen goşgularynyň ýygyndysynyň tanyşdyryş dabarasy, köp sanly talyplary we hünärmenleri çalyşmak maksatnamalary we Amerikanyň aýdymçylarynyň, sazandalarynyň şeýle-de sungat işgärleriniň gatnaşmagynda geçirilen medeni çäreler. Şu ýylyň ahyrynda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistanda Medeniýet günleri ikinji gezek geçiriler. Bu medeni çäräniň çäklerinde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistandaky ilçihanasy, Türkmenistanyň Medeniýet ministrligi bilen bilelikde siziň ýurduňyzyň birnäçe şäherlerinde Amerikanyň kinofilmleri, saz we tanslary görkeziler. Ýakyn aýlarda bolsa, biz Aşgabatda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistandaky ilçihanasynyň täze binasynyň gurluşygyna başlarys. Pursatdan peýdalanyp, Türkmenistanyň hormatly Prezidentini we bütin türkmen halkyny şanly Garaşsyzlygyň 23 ýyllygy bilen tüýs ýürekden gutlaýan.